seyyidina Muhammed nebi rahmet ve hak berdi zanan. İki dünyaları hak verdi o. Amin Allah. Seyyidina Mustafa seyyidina Muhammed nebi rahmet ve Allah maksadını yetirsin. Birse han geldi diýenler. Hawa han geldi, öňe jan geldi. Bizim bir märe kämil kän her kim bir for ya ustatsan bir hediýet bolmasa. Hediýet ýok. Emme bolmajan bir süýçallygy. Emme Allah bilen janda birden anlygy çap diýip. Han geldi. Han geldi soň. Soň aduram ýeň deşeken. Mustafa seyyidina Muhammed nebi rahmet ve bir lahza bir tesbih etmedigine süýji berin inşallah.